Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleyijiler. Eferde habarlar günnäli öwrenmen ýoguşany urgan. Türkmen paýtagty ýapyk günalarda we söwüş sungaty boýunça geçirilen 5-nji ady öýünläriniň tamamlanan gününiň ertesi 28 sentýarda hem gwakalara baý boldy. Döwlet ýeçiliginiň näkitde habar gullugynyň maglumatyna görä şol gün prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň täze kitabynyň sport dostlugy, saglyga we gözellige tarap ýol ratly eseriniň tanışdyrlyşy boldy. Türkmenistan Altyn Asr neşri täze kitapda beden terbiýanyň we sportyň adamyň we jemgyýetiň durmuşynda oýnaýan ururynyň açylyp görkezilýändigini habar berýär. Türkmen prezidenti sport barada kitabynyň 10-njy awgustda öz okujularyny Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň taryhy we KKP Mälikul Berdimuhammedowyň bu guruluşyň düdümini bitiren işleri baradaky dokumental eseri bilen öňendiripdi. Şeýle-de TDK onuň eýýäm 14-nji sentýarda KKP barada kitabynyň çapdan çykanynyň bary ýok bir ay soň atlar hakkynda täze kitap ýazmaga başlanyny habar berdi. Ady öýünlerinden soňky ilkinji gün prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow üçin hem begençlik gün boldy. Türkmen parlamentoňa Türkmenistanyň at gazynyň tälimçisi diýen hormatly adyň daklanyny baradaky şahadatnamany we döşü daklyan nysany ogsurdy. Habarda tasdiklanylmagyna görä prezidentiň ogly bu hormatly derejä Türkmenistanyň sport döwleti hökmündäki halkara awraýyny ýokarlandyrmaklygy hemde ýapyk günalarda we söwüş sungaty boýunça geçirilen 5-nji ady öýünlerini baýraklar eýelen sportsmenler taýýarlamaklygy goşandy üçin münasip bolupdyr. Mundan öň Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň daşary işler ministrligine jogapkar wezipe bellenenligi, meclisiň kada kanunçylyklary komitetiniň başlygy bolanlygy, ýöne ondan öň ilmi işler bilen meşgullanyp ilmi derejeleri alanlygy habar berilipdi. Elbetde ady öýünlerinden soň iň köp begenenler ýa begendirlenler bu öýünlara berk taýýarlyk gören we ýarışlarda ýeňizi bolan, hususan altyn medal gazanan türgenler we medal alan türgenleriň tälimçileri boldy. Olara prezidentiň adyndan Toyota awtology sowgat berildi. Ýarışlarda kümüş medal alanlara 5.000, birinçi medal alanlara 3.000 Amerikan dollary möçberine syýlaglar gowşuruldy. Ýatla därs Türkmenistanyň ýygyny komandasy bu ýarışlarda jemi 245 medal, 89 altyn, 70 kümüş we 86 birinçi medal almagy başardy. Ýarışlarda türkmen türgenleriniň altyn medal boýunça iň ýakyn bäsde çykdy. Biziň sportsmenlerimizden 2 az 46 altyn medal aldy. Türkmen häkimetleri bu oýunlaryň öňünden adam hukuklaryny has giňmeçörde bozmakda, Aşgabatda awadanlaşdyrmak proýektleriniň çägine müňler adamyň jaýyny ýykmakda we olara ýeterlik kompensasiýa bermezlikde, raýatlaryň hereket azatlygyny çäklendirmekde we mezur çärelere çekmekde tanqid edildi. Şeýle-de tirişde ýetmezçiligi raýatlaryň bir böleginiň aýryklarynyň belli bir prosentiniň tutulmagyna we adiýada kömek üçin ulanylmagyna, ýurdun guruply adamlarynyň, işagurlardan mezur meýletin tirişde toplanmagyna getirdi. Ekspertler bu oýunlaryň garaşy Türkmenistanyň taryhyna iň çynlykay ykdysady krizise gawat gelendigini aýdýarlar. Resmi maglumatlara görä 5-nji ady oýunlar üçin gurulan sport tesgalary Türkmen gaznasyna 5 milliard dollardan gowrak tirişde düşdi. Şeýle-de Aşgabatda bu çäre gawat täze 2,13 milliard dollara düşen halkara howa menzil guruldy. Bu ulçykdajalar ýurtda ýylata garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan bäri berilýän we Türkmenistanyň ilkinji prezidentini ýalyň wadasy boýunça 2030-njy ýyla çenli saklanmaly sosial ýeňillikleriň ýatyrylýan wagtyna gawat geldi.